Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň ýol başçylygyna ýurdumyzyň durnakly ykdysady ötüşini öpçün etmekde. Beýleki podoklar bilen bir hatarda dokma podogynyň hem alyp barýan işleri münasip orny eýleýär. Häzirki zaman talaplaryna laýyklykda işleýän milli kärhanalarymyň innowasion esaslarda önümçilikleri döretmekdäki belen sepkitleri bellenmäge münasipdir. Ýurdumyzyň dokma senagaty ministerliginiň Aşgabat Panbar hyzmatasyny öňürgen fabrikasyna gözlegli işleri ýokary netijeleri üpçün edýär. Kärhanaň diňe bir içerki bazarda däli, daşary ýurtlarda da uly islige eýe bolýan önümleriniň harydary bar hartýa. Hemişe täzeçil döwrüň islegine görä matalyň çykarylmagy we kärhanaň önümleriniň ýokary hili bolmagyny şertlenirge. Dürli renkli, dürli nağışly ýüpek matalarynyň öňürilmegi, işleň döwrüň talabyna laýyk gurulýan ony görkezýär. Buýrmalar esasynda işlenilmegi ýokary netijeleň gazanylmagyny öpçün edýär. Sarp edicilen her biriniň isleginiň içgin öwrenilmegi, buýrmalyň köp bolmagyny öpçün edýär. Halkara parahatçylyk we onançmak ýylynyň millilik esasyna her bir üýgüşgünni alamatlandyrylmagy bilen baglanşykly dürli görnüşde taýýarlanylýan matalar sarp edicilen ýokary islegine eýe bolýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe önümçiligiň ötüşini ýokarlandyrmaga uly mümkinçilik açylýar. Ol hormatly prezidentimiň tagallasy netijesinde ykdysadyýetimiziň dürli urlaryna amala aşyrýan özgertmeler bilen berk baglanşyklylar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýylyurt bähwidine gönükdirilen işlerinden ruhlanyp zähmet çekýän islegli matalary öňürçiler häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň görelgelerini ussatlyk bilen özleşdirýärler. Önümçiligiň täze görnüşleriniň ýoly goýulmagy, hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň senagat taýdan ötüşini ýokarlandyrmak boýunça öňde goýan wezipesiniň oňyn çözülýändigine suwutnamadyr. Hormatly prezidentimiz daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň orny tutýan önümleri öňürmekligi esasy wezipeden bir hökmüne kesgitledi. Bu wezipe mata öňürçiler üçin esasy ýörelgi bolup durýar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde dünýä öňünde barjy tejribeleriniň işi öwrenilip, işi döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli tagallalan edilmeligini hemişe belleýär. Milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna bolşy ýaly dokma önümçiligine täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagy, dünýä öňünde barjy tejribeleriniň ilmiň ýokary gadananlarynyň işi özleşdirilmegi üstünlikleri öpçün edýär. Hormatly prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna ýurdumyzyň ýokary tehnologiýaly eksport mümkinçiliginiň binýadyna kemale gelen dokma podogy, milli bähwitlerimizi hemde dünýäniň ykdysady giňişligine goşulmagyň umumy meýillerini nazara almak bilen ykdysadyýetimiziň okgunly ötüşini alamatlandyrýar.